أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ سَخَّرَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ وَالْفُلْكَ تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِأَمْرِهِ وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ أَن تَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ إِلَّا بِإِذْنِهِ ۗ إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَءُوفٌ رَّحِيمٌ. Aya görmedinmi? Tahqiq Allah tebarek ve Teala tamamı yerdeki zatlarını size musakhar etti ve naunu musakhar etti ki deryada yörer Hudaýyň emri bilen ve asmany yere kasmaktan saklayar meger özünün izni bilen. Tahqiq Allah tebarek ve Teala adamlara nihayetde mehraban ve bahşişli zatdır. وَهُوَ الَّذِي أَحْيَاكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ إِنَّ الْإِنسَانَ لَكَفُورٌ. O oldur ki sizi diretti, ondan soň sizi öldürer, ondan soň sizi yine dire eder. Tahqiq insan beter naşükürdür. لِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنسَكًا هُمْ نَاسِكُوهُ فَلَا يُنَازِعُنَّكَ فِي الْأَمْرِ وَادْعُ إِلَى رَبِّكَ إِنَّكَ لَعَلَى هُدًى مُسْتَقِيمٍ. Ve her bir ümmet üçün bir şeriat mukarrar ettik. Şolar şoň bilen amel etýärdiler. Pes adamlar dinin barasynda sen bilen dawa etmesinler. Ve sen tamamını öz Perwerdigaryň tarafyna çağır we dawat et. Tahqiq sen dogry ýoldadyrsyň. وَإِن جَادَلُوكَ فَقُلِ اللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا تَعْمَلُونَ. Ve eger şolar sen bilen dawa etseler, pes sen aýt, Huda sizin etýän işleriňizi ýaxşy bilýändir diýip. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. Allah tebarek ve Teala kıyamet gününde sizin araňyzda hukmeder muhtelif bolan zatlaryňyň barasynda. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير. Aya bilmedinmi? Tahqiq Allah tebarek ve Teala asmandaky we ýerdaky zatlary bilýändir. Tahqiq şu zat Lawhul Mahfuzda bardır. Tahqiq Allah tebarek ve Tealaga bu zat asandır. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا وَمَا لَيْسَ لَهُم بِهِ عِلْمٌ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِن نَصِيرٍ. Ve müşrikler Hudaýy goýup bir zatlara ibadet ederler ki Allah tebarek ve Teala şu zatlar üçün delil we burhan nazil etmendi. Ve bir zatlarga ibadet ederler ki şu hakda şolaryň üçün ilm we deliller de ýokdy. Ve zalimler üçün nusret we ýarylyk berýän ýokdur. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ تَعْرِفُ فِي وُجُوهِ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمُنكَرَ يَكَادُونَ يَسْطُونَ بِالَّذِينَ يَتْلُونَ عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا قُلْ أَفَأُنَبِّئُكُم بِشَرٍّ مِّن ذَلِكُمْ النَّارُ وَعَدَهَا اللَّهُ الَّذِينَ كَفَرُوا وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. Ve her wagty ki şolara men wazih we aşkar bolan ayetlerimi tilawat edilip okulsa, kafirlaryň ýüzünde ýaman görýänliklerin eserini bilersiň. Ýaqyndyr ki şolar narahatlykdan biziň ayetlerimizi şolara tilawat etýänlere hemle etsinler. Sen aýt, aya men size mundan da yamanrak zady habar bereýinmi? Ol zat dowlakdyr. Allah tebarek ve Teala şonu kafirlere wa'de etdi we ne weýle yaman jaýdyr dowlak.